Nikahı bozulan öňkü är aýalyň bir-birlerini ekläp saklamana bolan hukugy barmy? Eýsem nikah resmi ýagdaýda bozulandan soň hem aýalym, ärim özüni ekläp saklamak üçin pul talap edip bilýärmi? Hormatly raýatlar. Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň kadrlaryna laýyklykda nikah resmi ýagdaýda bozulandan soň hem öňkü äriň, aýalyň bir-birlerini ekläp saklamana bolan hukugy ýüze çykyp bilýändir. Öňkü äriň, aýalyň bir-birlerini ekläp saklamana bolan hukugy Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň 61-nji maddesiniň 1-nji bölügine laýyklykda şu halatlarda ýüze çykýandyr. Birinci, öňkü äriň, aýalynyň zähmeti ukypsyzlygy nikahda durýan döwrüne ýa-da nikahnyň bozulan gününden başlap 1 ýylyň dowamyna ýüze çykanmaly. İkinci, är aýal uzak wagtlap nikahda duranmalsalar we nikah bozulandan soň 5 ýylyň dowamyna öňkü äri, aýaly pensiýa ýaşyna ýetenmeli. Üçüncü, nikah bozulmagyndan öň göwreli bolan öňkü aýaly özleriniň umumy çagatynyň doglan pursatyndan başlap 3 ýaşyna çenli terbiýeleýänmeli. Dördüncü, öňkü äri aýaly çağalygyndan maýyplygy bolan çaga we 18 ýaşyna ýetmedik maýyplygy bolan umumy çagatyna seredýänmeli. Şu ýagdaýlar bolan halatyny eklen çalmagyň meçhuri är aýalyň öňkü är aýalyň alalyşygy boýunça alalyşyk bolmadyk halatynda bolsa, olaryň maddi we maşgala ýagdaýyny nazar almak bilen kady tarapyndan kesitlenýändir. Öňkü är aýalyň biriniň maddi we maşgala ýagdaýy ütgän halatyny, olaryň her biri eklen çalmagyň meçhurini ütgetmek hakyna kadyety hak islew bilen ýüz tutmagy haklydyr. Hormatly adamlar, nikah we maşgala gatnaşyklarynyň gelip çykýan jedelleriniň Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda netijeli çözülmegini üçin etmeklik üçin adwokatlaryň hyzmatynyň peýdalanmak istem maslahat berýär.